Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın vakiyasında gelipdirler. Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam peygamber bolup ötdiler. Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın vaktinde diyor zamanında iki sancak ayal, iki sancak bäbegini götürüp cengelden çölden ötdiler diyor. İki ayalın bäbegi hem bir meňdeşdi. İki ayalın bäbegi maýdalykda hem bir maýdaty diyor. Bilkul meňdeşde öde hem maýdajykdylar. Lekin bir ayalın bäbejigine bir möjek alıp gitdi diyor. Şol iki ayalın bireginin bäbejigine möjek alıp ötküdädi. Şoň böyleki ayal diyor dawa etdi diyor ol ayala aşna bul meniň bäbegim de seniň bäbegiň alyp gitdi. Sen bäbegiň birindäki bäbek menden ol maňa ber diýip bul janjal etdi diyor bul ayal bilen diyor. Indi onuň hem awlady ol ayalyň hem awlady. Gideniň hem awlady. Bul awlady alınan ol böyleki ayalyň üstüne dawa etmäne şurup etdi diyor. Aşna sen meniň awladym ber. Bul giden awlad möjüň alyp giden awlady seniň awladyň. Bul meniň awladym da sen meniň awladym sen alyp otyrsyň. Al bäri meniň awladym diýip iki ayal bir maýdadyň üstünde uruşmana şurup etdi diyor. Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın yanına bardılar diyorsan bular. Bilahira paysalasını Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam etmekçiyin boldular. Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın yanında bular dava ettiler ki, mana şöyle boldu diýdi ki billerin bäbegimizi alyp gitdi bir möjek çölden gelýärdik. Amma meniň bäbegimi alyp giden ýok, mana munyň bäbegini alyp gitdi. Bul bäbeg meniňki diýip böyleki bäbege dawa ediberdi diýär. Ol aldyran möjek aldyran ayalyň özi. Amma ol ayal bilse dadu feryat etjär ki meniň awladym bul, munyňky däl. Bolup kaldy bir alada, bolup kaldy bir janjal bir bäbegiň üstünde. Süleyman aleyhissalatu vesselam şulan dada düşürjek bolýar, hiç düşeni ýok ayal, hiç düşeni ýok hatan. Ahir Süleyman aleyhissalatu vesselam faysal etdi ki bir bıçak getiriňler diýdi. Bir bıçak getiriňler diýdi, şu jagaz bäbegi men bir soýaýyn diýdi, iki bölege deýin diýdi. Yarımny birine berele, yarımny birine berele. Şu mesek başga ýol ýok bul diýdi. Indi garaň Süleyman aleyhissalatu vesselam ajyp bir faysal etdi. Bir bıçak getiriň. Men şul bäbeg iki böljek diýdi. Bir bölümini bilse bul ayal alsın, bir bölümini bilse bul ayal alsın diýdi. Janjal halas soň diýdi. Indol bäbegi däl ayal bilse näme diýdi? Bolýar paşa saýyp diýdi. Şöýdüň diýdi, müşkil ýok diýdi. İki kesin diýdi, yarım noňa beriň, yarım maňa beriň diýdi. Munuňky bäbegi däl de ol. Bäbegiň kadryny kim bilýär? Öz enesi bilýär onu, öz atasy bilýär. Öýleňizde 3-4 kelin baba bolsa pikir edip görüň. Bir kelin jagadyň bäbegi keteli bolsa böyleki kelinler perwasynda bolanýar onuň. Böyleki kelinlerge aram ýatýandyr okyn alyp gamynda däl. Lekin çürkenýän kim şu jagaz bäbegiň inesidir. Ha daktara çapaly, ha tebibe çapaly derbeder biçara. O böyleki ayallar ba öýüňizdäki olar turup görmeden uçyn. Doğrudan urup turdamasyň, işiň takrada damasyň turmaz. Ey näme bolanlar näme meniň kahada şonuňky diýär da ol ayallar. Oň gamynda da siziň awladyňyz. Ana bul ayal aytdi ki Paşa sahip Süleyman aleyhissalatu vesselam etdi ki Hazret Süleyman'ı bilkul seyşu payslan diýdi. Yarımny maňa ber, yarımny maňa ber. Müşkil ýok diýdi, kesin diýdi. Lekin waqy ene bis ene bolýar. Ol maýda bäbeň ene saýtdy diýär Hazret Süleyman aleyhissalatu vesselam ya Süleyman kesmäň şunu diýdi. Iki bölek etmäň diýdi. Beriň şuna beriň diýdi. Ýüni kesmäň, gelin şuna beriň diýdi. Näme bolsa meniň oglum dirak eder diýdi. Qaraň, dirak eder diýdi, şol oglum diýdi. Kesseňe de ana men oglum hiç görüp bilmiyorum. Oglum halas bolar. Şol jatdan meniň gözümiň aldy duran ýaxşy, beriň şuna diýdi. Müşkil ýok maňa diýdi. Näçin ol öldüresi gelen ýok onuň. Ödenesi, ha ol hakyky ödenesi. Enanyň öz awladyna kança mihriban bolýar, kança bir şirin görýär awladyny ki haddan aşa. Bir misal ýok iki men görkezsem hulasoňa. Ene bile awladyň ortasyndaky muhabbetiň bir misal ýok iki men sizlere görkezsem. Bir misal ol gaty bir ýaxşy görýärler. Enanyň özi kesel bolup duran jaýynda da dowaty awlat bilen bolýar diýär, perdent bilen bolýar. Özüniň derdine ol enanyň özi gam etmiyor diýär. Şol oglunyň gamyny, oglunyň derdini gamyny ýitdirýär diýär. Hazret Süleyman aleyhissalatu vesselam soň ýaky perdende ýanka berdi diýär.
Ana bul seninki eken waqiyan hem bunun kudal eken deydi. Al sen öz oğlun deyip Süleyman aleyhissalatu vesselam öz hakiki enetine Yakup abecik berdi diyor. Indi kana ulamalar näme deyip durşunda kitaplarda gelipdir. Bul muhabbet mahluğun ortasında. Enedam Allah Taala'nın mahluku bolýar, bendesi bolýar. Ol enanın owlady hem Allah Taala'nın yaradany mahluku bolýar. Şol ikisinin ortasında kança bir muhabbet geldi. Özünün oğluna teklip göterere, oğlu için muzahimet göterere, ya ol dıklık göterere enanı o kabul etmedi diyor. Onda bir adam Allah bilen bolsa deyipdir. Bir adam Allah Taala'nı dost görse deyipdir. Bir adam Allah Taala bilen muhabbet etse deyipdir. Allah Tebarek ve Taala ol bendesi ki muhabbet ediyor. Ona nadip Allah Taala yaxşı görür deyipdir. Ol bendesine azap vermeklige, ol bendesine teklif vermeklige, ol bendesine müşkilat vermeklige Allah Taala nadip hallar deyipdir. Allah Taala hallamıyor ol bendesine azap vermeklige deyipdir. Kança bir yaxşı nimet eken bul muhabbet etmeklik Allah Taala bilen. İnanın özü öz perdendine gelecek teklifi berdaş edebilmedi. Allah'ın muhabbeti hem biller ölüsülen dağda ziyadi ki biller hem Allah bile muhabbet etsek Allah hem billerin üstüme de teklif getirecek galeken, müşkilat getirecek galeken.